Şu gün 15-nji maýda yerli wagt bilen saat 10:30 töweregi paýtagyt Aşgabatda güýçli ýel turup soňra ýagyş ýagdy. Munyň netijesinde paýtagtyň köçelerindenki wagtlaýyn gurnalan käbir sowda nukutlary we seýilgählerdäki agaçlar ýumruldy. Töweley 5 minut töweregi dowam etdi. Şol aralykda güýçli ýel köçäniň urundaky käbir wagtlaýyn dukanlary, agaçlary ýumurdy. Yerli wagt bilen saat 16:00 töweregi ýagyş hem diňdi diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren Aşgabatly habarçy 15-nji maýda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýagyş diňenden soň häzirki wagt ýagyşyň netijelerini arasalamak işleri dowam edýär we bu çärede esasy agram Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy ministrligine degişli edaralaryň işgärleriniň aýratynda aýallaryň üstüne düşýär. Aýallar iki eli bilen ýagyş suwlaryny ýoluň gyrasynda ösýän otuň üstüne tarap serip ýerler. Sebäbi bu ýer ýoldan beýikde ýerleşýär. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň öňünde onlarça esgeriň ministrligiň töwerek daşyna ýüşen ýagyş suwlaryny süpürýän pursadyny görse bolýar diýip habarçy ýumrulan agaçlaryň şäheri hapalandygyny hem aýtdy. Şeýle-de ol ýagyş suwlarynyň üýşmegi netijesinde yer asty geçelgelerde hereketiň kynlaşandygyny hem belläp şeýle diýdi. Adamlar yer asty geçelgelerinden aýagynyň ucundan ýöräp geçýärler. Awtobuslara münmek we olardan düşmek hem kynlaşdy. Sebäbi awtobus duralarynyň töwereginde hem ýagyş suwlary üýşdi diýip habarçy belledi. Türkmenistanda indi mart aýynyň ortalaryndan bäri Balkan, Mary we Ahal welaýatlarynda şeýle-de Aşgabat şäherinde çawaly ýagyşlar we güýçli tupan wagtyl dowam edýär. Munyň netijesinde agdalýan welaýatlaryň ençeme owadyr etrawyna we Aşgabat şäherine sil suwlary gelip köçelere, ýaşaýyş jaýlaryna we ýer zeminlere ziýan ýetirdi. Aşgabatda 19 aprelde ýagan güýçli ýagyşyň netijesinde şäheriň merkezi köçelerinde jaýryklar we oýuklar emele gelipdi. 13 aprelde bolsa Türkmen paýtagtyna güýçli sil gelipdi. Şonu Adatlyk radiosynyň ýurt içine habarçylary paýtagtda dowamly ýagan ýagyşlaryň netijesinde dören sil suwlarynyň köçeleri basandygyny, jaýlara we ýer zeminlere ziýan ýetirendigini habar berdi. Martyň aýagynda Mary welaýatynyň Tagtabazar şäherine gelen silde ýüzlerçe ýaşaýyş jaýyna deper ýetipdi. Ondan ozal martyň 2-nji 10 günlüğünde Balkan welaýatynyň Bereket we Serdar şäherlerine gelen sil regionda ençeme owalara ziýan ýetirdi. 23 aprelde Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň biri Murgap derýasynyň ýokary böleginde şol sanda Türkmen böleginde güýçli ýagyşlaryň ýagýandygyny we munyň territoriýa sil gelmek howpuny awandyrýandygyny aýtdy. Türkmenistanyň Mary welaýatynyň owa şäherlerine sil gelmek howpunyň awanýandygy barada Kronika Türkmenistan neşri hem 22 aprelde habar beripdi. Neşir ýurdun gün ortasynda dowam edýän çawaly ýagyşlaryň Mary welaýatynyň owa şäherlerine sil gelmek wehimini salýandygyny we adatdan daşary ýagdaýlar gullugynyň işgärleriniň sebitdäki suw howdanlarynyň dolup daşmak ähtimallygyny duýdurýandygyny aýtdy. Resmi medeniýet silin gelmegi, çawaly ýagyşlar we onuň netijeleri barada hiç ili maglumat bermän gelýär.